Garum deryasının Mari vilayetynyň Türkmengala etrafından geçen bölüğünün akavalarında emele gelen buzlukların eremek netijesinde Niçki obasındaky käbir hojalyklaryň mal ýataklaryny suw bastı. Bu aralykda häkimetler sebitde suw joşmalaryna garşy güýçli depkinde taýýarlyk işlerini geçirip başladylar. Bu işlere ýörite hünärmenler bilen bir hatarda vilayetyň büdjet işgärleri mejburi çekilýärler. Resmi görnüşde ılan edilmedik adatdan daşary bu çäreler ýokary derejedäki hüşgärlikden we howsala ýagdaýyndan habar berýär. Türkmenistanda 2 hepde gowrak wagt bäri dowam edýän adaty klimat kadalaryndan aşy sowuk howa ýurdun çäginden geçýän Amy derýada we Garum derýasynda buzluklary emele getirdi. Soňky günlerde howanyň esasanam gündizlerine sähel maýlap başlamak bilen häkimetleriň buzlaryň erep suwuň joşmak howpy babatdaky aladalaryny artdyrdy. Bu aladalaryň arasynda geçen hepdäniň ikinji ýarymynda Türkmengalanyň çäginde ýerleşýän Zähmet Daýhan birleşigine degişli Niçki obasynda 10dan gowrak hojalygyň mal ýatagyny suw bastı. Bu hojalyklar we olaryň mal ýataklary Garagum derýasynyň goloýuny ýerleşýär. Mallaryň ziýan çekenleriniň anyk sanyny bilmeýärin. Ýöne häzirki wagtda ýaş çagaly maşgalalaryň adynyň 30 sanysy obanyň wagtdaýyn terk edip goloý etraplardaky dogun garyndaşlarynyň kagitdi. Dip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 23-nji ýanwarda gurrun berdi. Köp ýaşaýjy derýanyň buzlary erep başlasa, onda tutuş owanyň suwuň aşagynda galmak howpynyň bardygyny aýdýar. Olar döwlet tarapyndan hiç ýyly kömek berilmeýändigini belläp, özlerçe çäre görmäge synanşýandyklaryny aýdýarlar. Derýanyň golaýyndaky hojalyklar halta satyn alyp onuň içine çäge goýup jaýlaryň ýanynda goýýarlar. Suw agmaz ýaly ullokan emeli böwet ýatýarlar. Owa ýaşaýjylary bir-birine kömek edýärler. Köp hojalyk mundan 3 ýyl odal gelen fiilde weýran bolan öýlerini ýaňy dikeldipdi. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Häkimetler Niçkallara himayet etmese de geçen hepdäniň ahirinde Zähmet Daýhan birleşiginiň çägindäki 3 ajy atly ýerde suw joşmalaryna garşy güýçli depkinde taýýarlyk işlerini geçirip başladylar. Emele gelen buz bölekleri derýanyň akymyny ýuwaş-ýuwaşdan üýtgedýär. Şol akymyň öňüne haltalar, kerpiç önümleri goýulýar. Ýöne akymyň öňüne heniz dolu ýapyp bolmady. Uly ýük daşaýan kamazlar gijesi bilen derýanyň gapdalynda işleýärler diýip habarçy akymlar dolu ýapylmasa onda köp ýaşaýyş jaýyny we ekrançylyk ýerlerini suw basma howpynyň awanýandygyny hem aýtdy. Ýagdaýdan habarly çeşmelerimiz bu ýere vilayetyň ähli künjegünden agyr tehnikalaryň, gum we benzin daşaýjy, tiz kömek uluglaryň hem iýerlendigini aýdýarlar. Mundan başga bu işlere vilayetyň dürli edara kärhanalaryndan büdjet işgärleri hem mejburi çekilýär. 2-3 günlük iýerilýän işgärleriň arasynda muallimler, gaz edaralaryň we jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri, tehnik we elektrik işgärler bar. Müňe olaý büdjet işgäri gezekleşip şu ýerde işleýär. Esasanam ýaş oglanlar iýerler. Olar ravnina atlandyrylýan çöl meýdanyna dikilen harby çadyrlarda galýarlar. Olar çadyryň içine ot ýakyp ýylynyp gün görýärler. Şol bir wagtda sebiti beren ýokary derejeli döwlet resmileri Daýhan birleşiginiň goloýuny ýerleşýän Jojuklu mehmanhanasyna ýerleşdirildi. Dip habarçy aýtdy. Harby çadyr ýetmedik büdjet işgärleri daşarda odun, sazyk, ýylgyn ýakyp ýylynyp gün görýärler. Bu işlere çekilen marly bir büdjet işgäri anonimlik şertinde beren maglumatynda özleriniň haltalary gumdan, çägeden doldurmak işlerine amal edendiklerini gurrun berdi. Her haltanyň içine çäge salyp konteynerlaryň içine basýarys. Konteynerler çägeden dolan soň onu kamatçy kysymly buldozer bilen derýanyň joşup suw agýan ýerine itekleýäris. Emma içi gumly konteynerleri hem suw itekläp alyp gidýär. Büdjet işgärlerine hiç bir ýatyp dinç almagy wagt berilmeýär. Arasynda işden çykarsaňyzam çykaryň diýip gaýdasyn gelýär. Ýöne derýanyň goloýyndaky ildeşlerimize awanýan howp görüp, olaryň kyn gününde taşlap gaýdasyn gelmeýär. Öz-özümizi köşeşdirip işimizi dowam etdirýäris. Dip büdjet işgäri aýtdy. Häkimetler bu ýerde alınıp barlayan işleriň halk köpçüligine ýaýramazlygy üçin berk çäre görýärler. Sebitde kanun goraýjy edaralaryň işgärleri nowatçylyk çekýärler. Olar bu ýere barýan adamlaryň ählisini sanyp alýarlar we nowatçylyk gutarandan soňra olaryň mobil telefonlaryny barlaýarlar.
İşärlere uçajyda bolan hadiseler surata ya video almak, seýlede bular barada gurrun bermek qadağan edildi. Telefonda ütgüzük surat ya video bolsa, olary pozdurýarlar. Dip büdjet işgäri aýtdy. Mundan başga da bozulan teknikalar gizlin ýollar arkaly velayet merkezine iýerilýär. Adamlaryň ünsüni çekmedlik üçin olary döwlen teknikalary görkezmejek bolýarlar diýip büdjet işgäri sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri Garawum derýasynyň golaýynda yerleşýän hojalyklara öýlerini wagtlaýyn terk etmeyi hem taşyrdylar. Ýöne resmiler olary ýaşar ýaly wagtlaýyn jaý bilen üpçün etmediler. Sewit ýa ýurt resmileri Şeýledeberg döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeleri bu çäreler barada açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne bu waka prezident Serdar Berdimuhammedowyň Garawum derýasynda buz gatlagynyň dörändigine şoňa görä onuň kenarlaryny berkitmek işine jogapkärçilikli çemeleşmegiň zerurdygyny nygtamanyň ideýanyna gabat geldi. Prezident bu barada 19 ýanwarda Sewit'e eden saparynyň çäginde belläp geçipdi.